Akşamınız hayırlı, hormatly vatandaşlar. Yeňiş hoş geldin. Hoş bulduk Aa, Merdan. Akşamın hayırlı yurttaşlar. O yeňiş biz geçen birazrak o gurrun etdik Türkmenistanyň nemelerinde. Umuman biz täze Türkmenistanyň gurrun etmek üçin o köne Türkmenistanyň gurrun etmegimiz hem gerekli. Deňeşdirer ýalak da indi bizim köne Türkmenistan diýenimizde şu wagtky ýagdaýynda umuman Türkmenistanyň öý gurma nemesi var da. Kıyınçılığı var. Hı hı. Hem gımmat, yani gımmatlığından gelýär bir kıyınçılığı. Baraz öý gurmak o näme üçin gymmat gelýär diýip o soraly. Soň bu taýda biz öý nädip gurýas, soň nädip bolmaly, soň täze Türkmenistanda nähili bolmaly, ýa-ni jekmejek öýüň nädip guruluşunda da täze Türkmenistanda. Ösen yurtlarda adamlar o nädip öýli bolýarlar. Şo soraga jogap bereli. Şeýle, ine senin bilen ýöne köne Türkmenistandaky jaýyň o jekmejek guruluşuna näçe pul çykýar? O takminan. Ondan soň nähil tehnologiýalar ulanýarlar. Şo temalara gireli. Ýani şo sözü sana bereýin. Ine türkmen öýü nädip gurar? Birazrak neme yerlerine de gireriz bunun yak sosyal, kültürelli ya da kültüre taraflarına da gireriz. Bolýar. Gowy temalar Merdan aslında biz şular ýaly bir maşgala durmuşy diýilýärmi ýa umuman biziň şu wagtky ýaşaýyşymyz baradaky nemeleri, meseleleri kän agdap geçýär. Aydylmaly zatlar hasamken, yani biz her bir zadyň içine girmemiz gerek umuman her bir meselelerin içine. Meselemine bizde häzir bir nähillik diýen öý gurmak, ondan soň toý etmek bardyr, çaga ýetişdirmek, okutmak, ýene şolar ýalaky meselelerimiz bar ýöne bu çözülmän gelýär. Gaty tersten gidip gelýärdi. Şolaryň içinde bizi has wazyby öý gurmak, ýani ne biz näme üçin pul gadanýas ýöne ýetene pişsada diýär. Gadanýan pullarymyzdan nähille edip ulanýas, öý salmakda ne köp kişilerden men eşitýärim şu öý hakynda gyzyklanyp görýärler. 5 ýyllap, 10 ýyllap öý salýasy gurrun edýärler. Bu zat hakyky, sebäbi her bir zady gurjak bolamyzda biz näçe günnäp adap edip şonuň pulunu toplamaly bolýar. Ine meselen bizde ýurt ýer galdyrylýandyr Merdan. Ýagny daşary ýurtlarda, Ýewropa ösen ýurtlarda yer öý gurulanda ýere gazarlar 3 metr, 2,5-3 metr, 4 metr aşak gazarlar. Biz 1,5 metr, 2 metr ýokary galdyrýas ýumşak gumy. Ve bu gumum bize çykdajy bolýar, artyk maç çykdajy meselem. Bir öý ýurt ýer diýärse bizde hökman onu hemme kişi şeýle edýär, ýurt ýer galdyrýar. Ýurt ýer diýär, bu ýurt ýere de eň adymdan 100 maşin gum diýär, 100-150 maşin gum diýär. Buňam her bir maşinyň bahasy şu wagtky hasap bilen 160 manat. Bir reýsiň bahasy bir maşin gum dökende 160 manatdan. Ve men muny hasaplap gördüm, bir özümçe bir çyzgy çyzdym. O çyzgy boýunça da entek şo bar ýetenýärim, ondan soňra kän neme dip bilmedim. Ýurt ýerden tä üstüniň bir şifrlanýan çağdaky döwrüne çenli birazrak özümden bir projekit çyzyp, ýagny bir adam bir maşk bir hojalyk üçin ýaşamak üçin içinde kuchniýasy, banýasy bir aýratyn, tualet bir aýratyn, ýatag odalary, uly mihman odalary bolan bir uzun zaly bolan gahar bir görnüşinde bir jaý çyzdym, şonu hasaplaşdyrdım da diňe ýurt ýeriniň özüne bir adam şu wagtky Türkmenistanyň içindäki ýagdaýda 200 günnäp işlemeli. Ýurt ýeriniň pulunu şo gumy getirtmek üçin, dökdürmek üçin. Bunyň bilenem bitmeýär. Biz ýurt ýeriniň üstünden, ýani ýumşak gumyň üstünden öý gurýarys. Soň bu ýumşak gumam ýumşak bolmady ýaly etmek üçin
suwlaýar. Bunu ne geçen saparaga keňe çykdyňyz, ondan soň Harmura dağı bilenem çykdyňyz, ýani biziň Türkmenistanda suw meselesi barada gurrun etdiňiz-de. Ağız suwunyň soň gelecekde hasam kyn boljaklygy hakynda. Indi biz ýurt ýerimizde de suw ýarys. Suw bilen gatatmaly bu ýymşak gumy suw getirip oňa da bir 40-50 maşyn wada suw diýär gatatmak üçin. Ve onun üstünden yine täzeden ýokardan fundament goýulýar. Biziň goýýan fundamentlerimizde de neme yok. Yani demir armaturlap standart boýunça edilmeýär. Fundament goýulandy. Umuman Ýewropa tarapyna, ösen ýurtlar tarapyna deňeşdirilende biziňki hem çykdazy köp bolýar, bar çykdazy köp bolsa da gowy zat bolsun diýsegem gowy adam bolmaýar. Meselem kerpicini örýär. Kerpicini hiç kim betondan örmeýär. Betondan etmeýär, ýene palçykdan örýär. Ýani gum döküp gumy alay edip şo palçykdan örýär. Bu da ýani bir kast boly. Berk neme kalital däli. Oňsoň biz şu zatlary Ýewropa bilen ýani deňeşdirýär. Soň köp nemeler çykýan hem şun diňe Amerika, Ýewropa diňe ýaňyz diýip. Indi bu sözüm bizde var, Amerikadan gelenek diýerler abi türklerde. Däp ýalakda. Yani şu bir o däp diýilen ýalak bir söz. Näme üçin ba ýurtlara deňe ýaňyz diýerler. Indi biz birazajyk näme üýt götmek isleýär. Täze Türkmenistana geçişmek üçin öň bizde bir gelenek bardy. Adamlar mı dama özünü görýär we özünü gowy görmek üçin hem özünden has pes bir ýerini mysal getirip özüni aýdyp berýär. Meselem meniň öz bir jany neme şaýat bolan neme zatlarym bardy. Bir maşgalada äri içýär, çağalar zatlaram ýetişýär zat edýär, soň çağalar aýdýar, kakalaryna ýa aýaly ärini aýdýar. Senin beýip içip ýene edip bermekän utanýar we sen bolşundan ýa bir birahat edýän diýär. İçip öýüne gelip gowy edýär ýa ýene bir zat edýär. Soň bu näme edýär? Bu adam özünden hem has beter ýani köçede ýatyp gören bir ýerine mysal getirýän men şunu ýal plan ýal däl diýär, köçede ýatamak diýip öýüme gedýän diýär. Bu bizde gelenek, yani men ýöne bir muny içen bir adam hükümne mysal getirdim. Ya da Türkmenlerde de hep vardır, aynı Irak ýaly, Suriýe ýaly, ya Libiýa ýaly diýip mysal berýändirler. Biz şolara garanyna gowy diýip, ya Awganistana garanyna biz gowy diýip. Biz näme üçin özümizden erwedi mysal bermeli, näme üçin özümizden has gowulary mysal berip şolar ýaly bolmaly. Biz şo maksat bilen ýani gowy bizden has üstün birlerini bilen deňeşdirip ähli bir edýän işlerimi diýip, diňe oku öý salmak dälmi, okumakda da, çağa ýetişdirmekde de, iş etmekde de, bir zat öndürmekde de özümizden garip bir ýurtlary däli, özümizden has gowy medeniýetli açyk ýurtlary masal getirip berýärse. Biziň de guruluş edişlerimiz şolar ýaly, ýani ýurt ýeri artyk meşgul şo ýurt ýer gurmagyň özi. Suwlamagyň özen bir artyk meşgul. Artyk meşgul diýen pul. Soň örümü bardyr bunyň. Fundamenty bar, aşagyny fundamentine diňe nähille gurýar biziňkiler. Beýikligini 60-dan tiýinem 50 santimetr gurýarlar. Meniň şo çydan nememdi? Projektimde, zaýyn neme çyzgymda. Toplam 135 metrimi çykdy şu wagt. Alyp gelmendir ýani, bulakmadym ýanyma. 135 metr çykdy. Bunyň metr kubu böldüm. 40 näçe metr kub boldy da umuma. 1 kub metr boldy. Agar bir maşyn çagyl bizde men bahaladyk gördüm. Köne pullon 12 milyon ýa täze pullaram neme bolýar? Fundament üçin de. Fundament üçin diňe çagylyň ödi. 12 milyonyň täze pullar näçe bolýar? Ha, 200 manadyň 2400 manat bolýar. 2400 manat. 2400 manat şondan 2,5 maşyn çagyl gerek. 2,5 maşyn ýani 4800 paşdy 5000 manatlyk diňe çagylyň ödi. Indi 5000 manat bir adamyň aýlygy näçe? 2000 manat. Bir adam aýlygy.
O da diňe gelýän bir adam işleýär hojalykda. Şol diňe şo çagylyň özü üçin 2,5 aýlap işlemeli. Hiç iyi biçmende. Yani 70 gün, 70-80 gün işlemeli. Diňe çagyl getirtmek üçin. Ondan soň semendi var bunun. Onun üçin meni näçe gün işlemeli. Yani şu wagt ýurtdaşynda diýerler 5 ýyl boldy entegam dynalok diýip. Bizimkiler nähille edip dynýarlar guruluşlaryny. Meselem çağatı 10 ýaşynda, 12 ýaşynda guruluşga başlanan adam çağatyny öýermeli wagtyna sen guruluşyny dynmaýar. Yani içine ýöne şeýle girýärler, üstüni basyrýar, şifrlaýarlar, atma işini dakyp bir komnatsyny, iki komnatsyny oňaryp şey girýärler. Yani oňarylmadyk bir zaýyň içine girýärler-de. Soň bu zaý birinji oňaran zaýyň iň soňky oňarýançan könüllü ýaýan komnatyň. Gaty bizim durmuşymyzda iň bir nähilden ösüşden ýyza galdyrýan zatlaryň biri şu guruluşyk öýlemiň bir demede zatlarymyzdan biri, yani çözülmesi gerek problemalarymyzdan biri. Sebäbi biz guruluşy etmek üçin ähli düşüncelerimizi, pikirlerimizi adam mydama diňe şo guruluşy etmek üçin pikirlenip gelýär. Bu sen gözüňe getirdiňe bir ýurt ýeri üçin 200 günläp başly işlemeli bir adam. Diňe ýurt ýerini gum üçin diňe toprağa üýşürip diňe gum üçin. Hawa toprağa üýşürip ýurt ýer etmek üçin 200 günläp. Yani adam soň başga bir zatlar hakynda pikir edenöne biz diýärse halkymyz näme üçin şu döwlet meselelerine ýa hökümetiň şu edýän zatlaryna kän bir dogry üns berip bilen ok. Yani näme üçin aýaklanan oklar bir yeterini diýip aýaga galyp bilen oklar diýärse galmaýarlar, çünkü öýü gerek adamlara ilki bilen bir başyny sokmana. Yani başaga şol öýü bilen gece gündüz. Hawa meşgul tutuş bütün maşgala bolup meşgul. O da diňe bir erkek adamyň meşgullugy däl, üstüne bu çağalaryna da aýalyny hemmetine täsir edýär, bir hojalygy täsir edýär. Basşam edýärler bir-birine öýüne. Pelança gutardy öýüne, biz edemjok entegem ýene näme eýle beýle. Hawa çağalar mektebe ýene baranda men öz başymdan geçen zatlar, merdan bu zatlar, yani bizim öý guramyzda şeýle gurduk. Yani meni başımdan geçen zatlar bilen gitçikkä öý gurýardyk, kiçikkä jem hakymda öyle. Hatta men sana aýdaýyn şunu, anlanmaýan. Men 7-nji klasda kan kerpiç guýýardyk merdan. Şu kerpiç, şo zaýmyny gurmak üçin 7-nji klas häzir men oglum 8-nji klas. Ýöne ogluma kerpiç guýduryp bilmeýän, sebäbi men gözümde çagy entek. Ýöne biz 7-nji klasda kan kerpiç guýýardyk. Elimiz galyply. Şolar ýalaky günler, häzir hem şeýle günlerde ýaşaýanlar gatykän. Soň mektebe baranda da adamyň okuwy deňduşlaryň ýanyna baranda da susy pes bolýar, bir hili evini gysyk bolýar. Yani bütün Türkmenistan meşhurny alamyzda bizde owa iň köp ýaşaýan ýer owa da 70 götürme, 60 götürme owada ýaşaýarlar. Owada ýaşaýanlaryň ählisiniň meselesi öý gurmak. Ýöne öýüm ýalňyş gurýar, semem artyk mas'ul çykarýar. Üstüne de kalitasy öýümiz, salýan öýlerimiz. Soň bu diňe fundamenty 200 gün gidýän bolsa öýüň galanyna näçe gün gidýär? Ýurt ýeri, ýa-da ýurt ýeri bagyşlarsyň fundamenty ýetmedik dogry. O fundament üçin näçe gün aýyrdyk? Fundament üçin häzir näçe manat? 5000 manat diňe çagylma gidýär, 5000 manatyň. Soňra 1 metr kubo 250 kilo simont boşulýar standart boýunça 250 kilo şonu goşsaň standart boýunça bolýar diýip men okapdym. 250 kilo. Men çydan çylgym 40 näçe kub. Häzir 1 minut men şonu ýemin alyp gaýdaýyn. Goýup durmam. Sen illeşlerine diňe ýurt ýer üçin 200 günlük ýa-da iş zähmeti, ýa puluň bolmaly. Mysal üçin 200 günläp işläp pul gazansaň diňe ýurt ýer baldyryp bilýän. Ondan soň ýa-da fundamenty bar. Onuň diwarlaryny dikeltmeli.
Ondan sonra onun üstünü yapmalı. Son yerini tamamlamalı. Yakın näme diye sonra pol patolog diýilen nemesi. Ha, ýeňiş sende söz. Mesela ştaýda fundamentine belläpdirindemi Simondunyň özüni ýanky çagylna 6.000 manat diňe çagylna gidýär. Simonduna da 10.000 manat gidýär. 16.000 manat. Indi 16.000 manaty bir adam 2.000 manatdan gazanýan bolsa, bir aýda 2.000 manatdan gazanýan bolsa 16.000 8 ay işlemeli bolýar. Hiç sağlam iyi meseleler. Usta hakkısı yok o tayda. Usta hakkısı değil. Dine materyalının ödünü. O da iýmän içmän, entek 2.000 manatdan gazanýan adam iýmän içmän hemme adam okurdonlu 8 ay işleýär. Egerde o çağalar okuyan bolsa, bir zatlar iyi işjek bolsa, geljek bolsa, ýene 2 sewati gidýär ýani. 16 ay dine fundamentine. Şonuň üçin bu 10 ýyl, 12 ýyllap öýgürýärler bu türkmenler. Elbette. Kerpiç üçin wa merdan. Kerpiç üçin 89.000 manat gidýär. 89.000. Ha, bağışla 89.000 kerpiçi gidýär. Bağışla 35.000 manat gidýär. Usta hakkı daşında mı, içinde mi o da? Usta hakkı daşında. Usta hakkısı bilen ama 50.000'a bar verer. Usta hakkı üstüne koýaýda şonu. Usta hakkı hem häzir 300 manatdan öýär. 89 kerpiçi 300 manatdan hasaplarsın. Çösesi. Bu yani bizim nememizde var, guruluşumuzda ummasız demek diye en tek dine başını men şeyle hesapladım da şu o şifrını da şifrlap bolyan çağına çelmi öğreyen şifrlayan kişi var. No hiç zat yok. 100.000 manada yakın çıktı. Yani yurt yer öğreyen şifrlayan şoňa 100.000 manat. Yani köýne pulun 500 milyon bolýar. Ha, diňeje nemesi. Bu tutuş bir jaýy bitirsen, ine şo jaýy bitirdiň mi hazır? Şifrlayan. O şifrlayan biram örüp şifrlayan da bu. İçini bitirmesi, yenesi, nämesi hiç zat ýok. Yok. Hatta iş rakma, pol, suw, remont, yani öý boş hiç zat ýok. Men o şo taýda bir işleýän ustalar bilen lader sorak gördüm. Näçe çykar bir jaýa ýöne men egleşigi malzakda giýjek öýüm içine hemme öý boşum hemme adam bilen gelende bir hojal üçin ýaşalýan jaý näçe çykar diýsem. Köýne pullan aýdýarlar, bizimkiler köýne pul öwrenşen 1,5 milliarddan 3 milliard aralygynda diýip uraýtan aýdýar. 1,5 milyard, 3 milyard aralygynda. Yani 3 milyard olsa $30.000. $30.000. Bäh. $30.000. O zaman bir adam öýüne uğradýan pulu häzir $300 pul uğradýan bolsa, yurt daşynda işleýänden keyin alyp görelmerden. Aýda $300 pul uğradýardy. On iýje var, işçi var, öýdäki sogolwasy var, bar şonuň $100'laryny soğup $200'laryny galdyranda da $30.000 çenläse wagt işlemeli. Onça 300 uğradyp bilýän adam kän däldir, gaty seýrek olaýmasa şu günlerde. Indi biz bunu daşary ýurt we içeri ýurt diýip aýyrmaly. Indi biz geçen ýadyna düşýän bolsa, häzir öýli mesele ýene de gelers, ýa-ni guruluş arasynda gurulun edersinde. Sapara bilen bir кезек çykyş etdik de Türkmenistanyň içinde ýaşaýan bir adam bütün ömrü boýunça $48.000 gazanyp bilýär iň köp. Türkmenistanda ine hökümet işi diýerler, ýa-ni aslında ýa-ni döwlet edaralaryndaki işte işleyen adam bütün ömür işlese pensiya çykýança $48.000 gazanyp bilýär. Sen inde ýa $30.000 bir öý gurup bolýar diýdiň de. $30.000. Indi şu $30.000 öý gurmak üçin ýaşamaly däl bolýanda, ýa-da ýurduň daşyna çykmaly bolýanda, ýurduň daşyna çykylşynyň hem sebäbi şu taýda gön ortağa çykýar, ýa-ni köplenç
Ärini ýiberýärler. Aýalan belki işleýän bolup biler. Ýa-da işlemese de sen o taýdan pul guradyp dur, men gelen pul bilen öý gurup baba şu taýdan dowam edip durarys diýen ýaly. Biraz şeyler hep bir neme göre diýerler, olam o hasabym tutmaýasa, bizim Türkmenistanyň içinde adamlar bir ykdysady hasap edip bilen oklar. Komünizm nemesinden çıkaran adam ykdysady hasap etmesi gaty kynrak mıkan yani. Hasap tutmaya. Senin 48.000 dolar bütün ömrüňde gazanýandyňy bilip gurup bilmejeňi bilýän. Indi daşara çıktı diýeli, ine Türkiýe geldi. Türkiýedäki häzirki ýagdaýlar şuňky günümüze esasanan. 500 dolar aylyk alıp almadygy näbelli adamlaryň dogry dälmi şu dollaryň gidişi bilen. 500 dolar alıp almadygy näbelli. Soň bularyň ýaşamasy, iýip içmesi bar. Ýa-ni beýle aylyk çykdajylary bar. Ýa-ni näme iz giderli. Her ay belli bir näme faturasy diýdi, ýene näme diýdi, olar bar. Şonuň daşynda o galsa o bir 200-250 dolar galýandyr. Ýa-da adama meň zaman ýaşap o 300 dolar artdyryp bilýän, uğratmak üçin ýurda. Köpse o 100 dolara uğradan ok, ondan habarymyzam bar. O pul uğratmagy görenler hem gatykän diýerler. Soň bu şu 300 dolar bilen öý gurjagyny bir pikir et. 300 dolar bilen her ay 300 dolar ýa-ni bu maksimum bir hasap Türkiýeden iyi berip bilýär. 200 dolar bar şoňa aýyrýan diýur, guruluşy aýyrýan diýur onda bir ýylda 2000 10 ýyl gerek de. 10 ýylda 24.000 dolar üşürýän merdan. 10 ýylda 24.000 dolar. Sen ol öýü men şu ýan kaýdyşym ýaly, öýü diýilmän öçýärler. Şoň üçin diňe boyundy keldi üstün şypyrlaýa bir komnatçyny. Oňarya akno işini dakylsa dakya. Bir akno bahasy merdan. Men şu ýerde ýazdym. Bir aknonyň bahasy bar. Bu ýerde bahalara neme göre vurup durlar. Men hayran aldım men bahalara. Yurttaşynyň aýlygyna göre vurup durlar bunu. İçiniň aýlygy beýle däl. Sen akno 1600 manatdan bir akno. İşigem 2400 manatdan. 2400 manat ýa-ni bir sany işik gapyny almak üçin bir ay aýlyk ýeten ok Türkmenistanyň içindäki. 2400 manat. 1600 manatdan aknoga gidýär. Biraz 120-130 dolar ekende bir iş. Berden anlanmayan bir bedri renk almak için bir adam 3 gün işlemeli Türkmenistan'da. Bir bedri emulsiyon almak için 3 gün işlemeli. Şu nemeni, şu divarları, neme renk geçmez ýaly neme. Divar boyamak için. Ya mesela bir halta şpakliyok alacak bolsa o gün işlemeli. Bir günkü işlerini bir halta şpakliyok'a düşýär. Bir zaýyň remontuny da 60-70 halta 100 halta ýa-ni şpakliyok gerek. İki ay işlese iyi manişmen o bir öýün şpakliyovkasyny alyp bilýärdiňe. Şpakliyovkasyny edip bilýärdi diňe. Yani bunu şey dip her bir detay, yani mesela 1 metr kvadrat pol diýe 200 manat diýe. Diňe üstüniň agazy, onuň aşagynyň kerpiçli agazy ýene sady däl. 1 kvadrat metr pol agaç 200 manat. Biz indi ýa 200 kvadratlyk jaý bar bolsa 200 kvadrat, 150 kvadrat, 200 kvadratlyk jaýlar çykarýarlar. Sen 200 kvadratda 200 000 neme näçe? 200 manatdan bolany 200 kvadraty näçe bolýar? 40 000 bolýar. 40 000 bolýar. Häzir Gatykän bu zatlaryň her biri üçin, ýani adam işlemeli, ýöne howadan gelen nokta seniň günlük gazançyň belli o taýda. Bir günlük ýurdun içindäki adamlaryň
jaý salmaklyk, ýani gowy jaý salmaklyk bir arzuwy. Sen günlük gazancyň bele sen onsoň alýan materiallaryň bahalary belli. Indi o Onsoň ursoň ummasyz gün işlemeli bolýar sen oň üçin. doğru. Indi şeýle bir zat bar da şo ýanky gapy ýene näme şolaryň belki Türkiýeden gelýändir, belki material Türkiýeden gelýän bolmagy mümkin, doğru dälmi? Yurttaşyndan O yurttaşyndan gelýär garaz. Indi yurttaşyndan gelýän bolsa Türkmenistana çelli gelýänçe hökmen suratda gymmatlamaly bularyň bahasy. O gymmatlamasa bolmaýa, o şol näme? Soň Türkmenistana gelip diňe o satyjy peýda göreni wa oň ýanky para meselesi bar, ýanky satyjy gümrükden geçende ondan soň ýanky näme nalogy goý diýdi, ýene näme diýdi, birden nämeler bar ha, iýiçiler. Ha. Olara da bir pay çıkarmalılar bular. O taýda da pay çykýan bolsa, demek baha ýa gatlanyp gidiber da adamyň eline geçýänçe. Häzir şu Türkmenler Türkiýede pul gazanýan Türkmenler puluny Türkmenistana iýermän, Türkiýeden o jaý alsalar harç arzana düşýär. Hem jaý alanlar toprağından bile goşup satyn alýarlar. Türkmenistanda o ýanky ýurt ýer galdyran toprağın seninki däl aslında. Aşgabatda misal üçin o şäher gurýasy diýip ýykyp bilýärler, elinden alýarlar. O ýol geçdi diýip ýa ýene bir zat boldy diýip ýykyp üstüne ýap ýene bir zatlar edip bilýärler. Edil şonuň ýaly ýagdaý ýa Özbekistanda da bolup durdy, ýol edipdirler. Özem şu geçen ýylyň o Toms aýlarynda başlan guruluşy ýol gurupdyrlar. O ýanky ýol giňişledipdirler aslında. Bir bar ýol giňişledipdirler. O gidiş gelişli ýol edipdirler da soňra bir tarapyň nemesini ýykypdyrlar jaýlaryny. Soň şolar dawa edip o ýene näme diýe soň Mirzaýew hem gelip yalandan ine size o pelança yerden öý jaý berilýär diýip o söz berip gidipdir, ýene de şolan berilen o kende wagtynda ýerine oýlanok diýe. Araz o ýol düşse ýene näme bolsa gidip bilýär. Türkiýeden o jaý alsaňyz toprağym sizinki bolýar, hiç kim hiç adam edip bilenok. Şonuň ýaly bizim köýten dağlarymyzyň içinden gatykan yerleşip öý alanlar barda. Türkiýede. Indi men 2018-nji ýylda Türkiýede TOKİ'nin öýleri barda. TOKİ ýanky toplu konut inşaat bir zat nemesi diýär-de. Kommunalny bir jaý diýerler. Bizde näme diýerler, ol näme bilen jaý urýarlar ha. Ipoteka diýilen ýalak bir näme. Şondan 2018-2019 ýyllarda $20.000 90 ve 100 metr kvadrat arasındaky öýler $20.000. Indi Türkmenler ýurdun içinde öý gurmak üçin $30.000 pul gerek. Bir giden wagtlap işleýär. Sen bu taýda taýar bir jaý alýan, hiç ýyly kynçylygy nemesini gören ok. Kerpiçi yokmuş, o yokmuş, sement taplanok, ýene näme, eýle beýle derdi yok. Indi biz şoňa geleli. Guruluşyk gutarýança bar, öýe ussa çykýar. Hawa, ýa guruluşykdan materialdan bakasyň, öwrelýär, öýde materialda şartlaryň bolýar, planly adam gerekmeýdi diýip. Indi biz o şo ýere geleli, ýa biz häzir bir jaý guruluşyň o gymmatlygyny görün etdik-de, dogry dälmi? Häzir pelança gün gerek diýdik. Pelança gün işlemeli, misal üçin bir halta 25 kilo bolýarmy, ýa şpaklyovkany almak üçin ýa-da sement tapagy diýip. Garaz biz owa iň hili pes materiallary iň gymmat bahadan alýas Türkmenistanda. Bu bir. Bunu düşündük. Indi bizim guruluşyk teknologiýamyz hem ýalňyş. Ine şonuň gurrun edel ýeňiş. Ine men sana häzir söz bereýin. Ine ýanky ýurt ýer galdyrmagyň özü bir ýalňyş diýdiň, onu aýtdyň.
ýa başda. Indi şoňa meňzeş ýalňyş ýerler kände. Birinciden öýü sen gurmaly däl, ýa-ni öýü ýaşamak isleýän köplenç satyn alar. Dogry dälmi? Ösen ýurtlarda şeýledir. Öýü gurmak isleýänleriň gaýratyn ol bir ýam keyp nemesine geçýärde. Öz belki gyzyklanýandyr, bolmasa da taýar gurulan öýleri gezip o ýerine we öýüň nemesine görä yani satyn alýarlar da. Bizde o şert ýok. Ine şo şertiň bolmagy gerekli. Ine şoň gurrum edeli biz. Ine de atlar nerede? Onun için bizim bir püf noktası diýil ýara. Bärdäki sözler vardır. Bizim bir püf noktamız var. Biz ondan çıkmamamız gerek. Yani biz ne yani onot bir yerine aýtdyň da aslında öý gurmalylar, öý satyn almaly. Sen taýýar bir öýe göçüp gelmeli. Sen işin derdin ýokmu? Öý gurup görmeli ýa başga da sen ýaşamala, öý gurup 10 ýyllap öý gurup görmeliler, ýaşamaly, dünýäni görmeli. Çağa yetiştirmeli, okumaly ýa-da boş wagtlaryň kitap okajaksyň ýa aýdym dinlemäne gitjeksiň bir ýerlere, küýne görmäne gitjeksiň. Sen 10 ýyllap öý gursaň da edip bilmeýär. Öý satyn almaly. Ýöne bizim bir püf noktamız var. Bütün bir türkmen halkymyz var. Bunuňa men tek hiç ýyly bir farkyna bar bilemzok. Yani biz nähili ýaşaýar, şuňky ýaşaýan ne türklerde mevcut durum diýilýär. Näme diýmek bolýar? Mevcut durum yani şuňky ýaşaýan Häzirki ýagdaýda ýa-da şertlerimiz bolýarmy? Şertlerimiz, ha. Biz şo şertlerimi de ayak uydurup ýaşamaklyk üçin özümüz taýýar. Yani kıyınçılıklara ulaşacak olup da kıyınçılıklar ile ulaşacak olup ýaşaýar. O yani bir emeli bir şekilde insanyň döredin bir ýagdaýlar, meseleleri var, durmuşumuz var, emeli şekilde kıyınlaştırılan bir durmuşumuz var. Bizim nesil şo durumyň içinde ýaşamaklygy özümüz uygunlaşdyrýar. Yani yenilige, täzelige yapık şo könölük bilen yani köne bir bolan zatlar bilen oňup şo köne özümüziň düşünjelerimiz, köne priýekitlerimiz, iş guruşumuz, köne maşgala guruşumuz, köne çağa yetiştirişimiz ýa-da bir mevcut ýagdaý bilen yani durmuşumyzyň ýagdaý bilen alalaşyp ýaşamana çalışýar. Täzeliklere yapık. Näme üçin biz yıllar boyu nesil yurt yer gurup gelýär. Boş gumyň üstüne yer salyp gelýär. 200 gün harjap. Näme üçin yani görmedik biz daşyna, näme üçin ýa sen aýdyşyň ýa pikir etmedik. Men näme üçin öý salmaly, men öý satyn aljak diýmedik. Ýa-da näme üçin bizde bir şirket gelsin, gursun, menem bank bilen alalaşýan, banka geçirýän, aýda töleýän. Ýagny men 3 milliardy gönü bir gerekde bermeýärin, her aýda bölüp berjek, ne meniň işime ziýan bersin, ne meniň gazanjyma ziýan bersin. Maňa hiç ýyly mut düşen ýalaky bolsun ýani. Öý kreditler bolmaly ýani. Şu mut düşen ýalaky ýani sen öý pul harjamadyň ýalaky edip alyp bolýar. Bizi iň erwet bir nokodumuz içinde bolan ýagdaýymyzy ayak uydurmak üçin neme vardır mesele bereýin. Köçelerimiz palçyk, ýollarymyz biz çağalarymyzy palçykly ýollan arasda ýöremeklige, aýagyny palçyk etmän ýöremeklige taýýarlaýar. Ýa-da gyzlarymyz gyz ýetişdirýär. Gyzlarymyza näme diýär? Kiçiliginden gyz maşgala kişi maşgalasydyr. Yani baran ýerinde hor bolma, kösenme, kir ýumany öwren, nahar bişirmäni öwren, öýe hyzmatkar bolmany öwrenip hyzmatkarlygy öwredýär. Gulçulugy. Näme üçin täzelikçi bolup täze bir zat oýlap tapamyzok ýa-da täze oýlap tapmam gerekken daşymyzy görüp daşymnaky bizden has kämil bir jemgyýetler görüp şolary meňdejek bolamyzok. O da şo ýanky gelýän adamyzdan gelýärdi, häli başda daýdyşym biz özümizden has erwetleri görkezýärse özümizi gowy edip görmegimizi neme döredýär ýani näme diýär şans hay men gowa howne diýip plan ýaly ýolla ýatyp beremok diýär ýöne o da içkili ýani oňa median hereketi gowy diýär ýöne. Bunuň mysal berýän adam ondan erwet ýagdaýdadyr. Istalwan düýüne ýatyp berenler ýoluň ratynda.
yatıp gören adamlar misal berýärdi. Men şonu ýaly däl diýe. Ýa-da ne Türkmenistany misal getiremiz, ay biz ýany Libiýa ýaly, Suriýa ýaly, Irak ýaly, Owganistan ýaly uruş bolup gören ýurdumyzda diýip erbet ýerler misal berýär. Näme üçin biz Norwegiýa ýaly ýaşamanlar, Gollandiýa ýaly ýaşamanlar, ýa Şwesiýa ýaly, Şweýsariýa ýaly, Germaniýa ýaly näme üçin biz ýaşamanlar? Biz näme üçin Germaniýa ýaly Mercedes öndürip bilemizok diýmeýärsiz. Hiç kim soramaya bunu getirmeye misal. Yani içinde bolan mevcut ýagdaýymyza aya uydurmaya çalışýanlygymyz üçin şeyle. Iň püf noktamız. Yo, doğru aýtdyň. Yani diýmek biz öý guruluşuna da bir täzelik, yani kynlygyny bilýäs öý gurmagyň. Yani 10 ýyl wagtymyz alýar, birden o nerwimize, akıl sağlygymyzy zaýalýar. Pul yetiştirip bolan o usula. Şonda da biz şonu gurjak bolýas. Ýa-da Saparanyň öý gurma nemesi bar da indi şu Sapara çykyş etjek bir günlerden soň. Näçe 3 aýda, 3,5 aýda gurup gutarp bolýardy ýa-da. Ýani Saparanyň bir öý gurma nemesi bardyr, patentli. Usuly bar. Şonuň bilen 3 aýda, 3,5 aýda gurup bolýardy. Indi munyň gowy tarapy hem arzan diýe, hem çalt gurulýanlygy üçin hasam arzan bolýardy. Sen 10 ýyllap ýani ustany bakmala. Sen kerpiç bilen mysal üçin näçe 3-4 aýda kerpiç dikeldiň, dogry dälmi? 3-4 aýda. O 2 hepdede dikeldiýärmiş. Saparanyň häzirki ýani görkezen öýleri 2 hepdede, 1 hepdede diwarlar dikelýär. Soň içine daşyny yapıp başlaýar. Hatta ýene biz pol nädip yapjagymyzy bilemzok, ýani üçök patolog diýäse, onu nädip yapjagymyzy bilemzok, gamyş bilen, palçyk bilen yapýarlar, dogry dälmi? Ýa. Ýene şonam ýani Çökdü bolmasa sözüňe böyle ýani üçökdü de ýaşar ýala gedýärler. Ýani beýle ösön nemeler yer gaýalanoklar. Şo ýeriň aşagynda da bir gat bar. O taýda da goş goýýar ýa bir zatlar eder ýaly yer bolýar. Hatta üçök diýärmi bizim şol şypyryň aşagynam oňaryp ýataga da söý edýärler ýa-da çağalan odas edýärler şo taýdan oňaryp. Ýöne bizde onu etmäne mümkinçilik ýok. Biz üstüni palçyk bilen basarýar. Düşýän aşağı üstüne çykaýsan. Aşağı düşýän ýaşap bolan. Biz şol yani jaý guruluş tehnologiýamyzy, tehnologiýa diýmek bir usul diýmekdir aslında. Tehnologiýa usul diýmekdir. Yani teknika däl, tehnologiýany gurulýan edýäs. Yani jaý öý guruş tehnologiýamyz gatyýalmyş. Köp wagt alýar. Belki de o Rimleriň yani 2,5 ýyl mundan öňkü döwürde ulanýan materiallar ulanýas. İçine o bir demir, plastik ýene bir zat garşy. Ýöne onuň daşynda esasy materiallaryny şol öňkü köne döwür. Kerpiç ýa-da palçyklay. Yani näme? Çiğ kerpiç mi diýär? Şonuň ýaly o görnüşlerde öý gurup görürsde. Bulara ama bizi näme edýär? Indi bunyň sebäbi näme üçin biz näme üçin beýdip gurýas? Sowatsyzlykdan gelýär bu zat, ýa-da ýurtda internetiň ýapyklygyndan gelýär. Türkmenistanda hiç haçanam adam akylly internet bolanok bolmadyk. Bu günlere hasam erbet yapýarlar, öňem ýapykdy. Şo taýdan adamlar görmeli, öwrenmeli. Bilýän diller hem rusça, o rusçada da kän ullakan bir zatlary çykyp duranok. Sen görürsen, görjek bolsaň, yani hemme dillerde, yani iň az 2-3 dilde görüp bilmeli bu zatlar deňeşdirer ýaly. O ýok. Sowatsyzlyk soň derece agyr ýagdaýda Türkmenistanda. Şo sebäplen biz dogry tygşytly ýani guruluşa edip bilemzok, köprek pulam gazanyp bilemzok. Elimizde yeterlikle bilgi olmasa pulam gazanyp bilemzok da, hünär olmasa.
Türkmenistan'da da hüner yok. Türkiye'ye gelip işleyenler. Ay men doktor olacak deyip gelip yerleşen adam bar mı? Yok. Dine Türkiye'nin özünde okap yetişen adamlar olar gidenem oklar barır. Şu tayda. Yani Türkmenistan'ın içinden yani bir doktor gelip şu tayda doktor olup işleyen yer var mı? Yok. E, Ya da bir injiner diyelim. İnjiner gelip Türkiye'de injiner olup işleyen yer var mı? Yok. Onun yazatları yok. Biz ne için geliyoruz? Biz fabriklarda, zavodlarda, ondan sonra kurye diye de dastavka işleri, öğün eltip verme işleri, ay tavak yuma, garavulçuluk, yine näme, şoňa benzeş yerli halkın etmeyecek işlerini edip görürüz. İş deyip aýdýanymyz hem şol. Bu iň agyr şertlerde işlemek diýmek bolýar. Şo pul bilenem 10 ýyl işläp öý gurjak bolýarlar. 10 ýyldan soň öýüňe barsaň, ýeňişine biri çağlaryny, aýalyny taşlap gitdi. 10 ýyldan soň öýüne barsa, o nähil durmuş, o nähil maşgala bolýar. Garrapdyr 10 ýyl az wagt däl, 10 ýyl. Ulakan bir wagt. Ne bu zatlara düşünüp bilem yok, bunun entek çıkaracak, ortaya çıkaracak yankı defektlerini hem o entek bilip bilem yok. Bundan 3-4 yıldan sonra bildirip başlar bu zatlar yurda varan son. Şonun ýaly ýagdaý indi täze Türkmenistanda bu nähil bolmaly, bunu saparaga o tawşyrmak islerdim nähil boljagyny ýöne. Men o pikreçme aýdyp bereň. Türkmenistan yankı yerin aşağında yer astı baýlyklara baý bolan Orta Aziýanyň iň baý ýurtlarynyň biri. Eýrandan hem belki baý bolmak gaty mümkin. Indi bunun resurslary bar. Resurslar gowy tygşytly ýagdaýda we adalatly diýär. Adalatly diýip aýtmaýyn. Den hukukly diýip aýdaýyn men. Den hukukly ýagdaýda hemme kime den bolmalydyr. Şonun netijesinde de işläp öý guranmakdyň Türkmenistanda 1 ýylyň içinde öý satyn alyp biljek pul gazanma mümkinçiligi bolmaly. Her bir maşgalanyň 1 ýyllyk gazancı bir sany öý almana ýetäýmeli Türkmenistanda. Ya bizde hem yankı köp yankı materiallarım bizim içimizde bar, yurdun içinde. Sement diýsen bar. O plastik önümler diýsen yurdun içinden çykyp dur. Energiýa yurdun içinde hemme tarapy gününden tut ol yankı benzin, gaz, ýene näme arzan diýjek bolýarym. Yankı transport hemme zat arzan. O gaty yurdun daşına bağlılığımız o az aslında biz yankı çyğma hökmünde de. Şonu işläp bilsen hemme kim denk hukukly derejede baý bolup biljek, yankı pullu bolup biljek diýen ýa-da baýam diýmeýin. Şu at pulsuzlukdan öwrü $300 üçin daşara çykyp 10 ýyllap maşgalasyndan uzak bolup ýörler. Ýöne Türkmenistanyň içinde täze Türkmenistan gurulsa meniň düşünşüm boýunça 1 ýylyň içinde bir maşgala, ýa-ni äraýal işleme, işlän ýagdaýynda öý gurup biljekler ýa-da öý satyn alyp biljekler. İsleseler öz proýektler bilen gurban biler. Onuň ýaly bir nemede bolup bilýär. Ýa-da bir proýekti bardyr, bir firma tawşyrýar şol öýü gurmak üçin. Sen ýene de goşulşaň ok. Iň geç 1 ýylyň içinde sen eliňe gurulup tawşyrylýar. 10 ýyllap gurmaň gerek ýok. Soň sende näme 9 ýylyň galýar artykmaş. 9 ýylyň we 9 ýylyň pulu galýar. Diňe ýylam wagt hökmünde gözüňize getirme. Onuň bilen ýylda bir gezek daşar ýurda diýince almany. Yankı soň gyş aýlarynda da belki ýurdun içinde diýince alarsyňyz. Yankı ýylda 2 gezek diýince alma. Bir ýurt daşynda, bir ýurt içinde. Türkmenistanyň dürli ýerleri bar, olary hem tanarsyňyz. Ondan soň çağlaryňyz ýokary islendik okullarda okap biler, daşary ýurtlarda okap biler. Yankı hemmäniň ulagy boljak. Şu an jaýy gurup bitiren adam o indi bir maşina almazmykam diýip umyt
Umid et başlaýardy. Ýene 5 ýyl işlesem maşinli bolmazmykam diýip. O zatlara da gerek kalmajak. O zaman iyiliň köňüstü bilmersiňiz ýa-ni entek täze nemelerinden näme diýerler 0 kilometr ulaglar binersiňiz. Şonuň ýaly ýagdaýlar boljak. Ýene bu zatlaryň hemmesi bagly siz düşünşüm boýunça bir öý gurup gutarýan çaýýan çağalar, ýetişýän çağalaryny öýermeli. Ýene-däm şu öýüň bahasy çarak bir çykdajysy bolýa ýa-da şoň ýarym bahasy. Ondan soňra olara da öýü gurup başlamaly, dogry dälmi? Ýa bir bütün ömrünü soyundan öýüp diýär bilin. Başga iş sarek canım. Yani adam cemleýär amerdan adamyň bahar arzuwy neme diýär ýa-ni. Öýü gursam ondan soňra çağalar ýetişip gelýär, bulara da bir zatlar aýyr bermeli, taýýarlap bermeli ýa. Soň öýürýärler, çykarmadyň çykarýarlar. Soňra göçürmeli bulary diýär. Ýene başlaýar. Yani adamın başı gatı neme? Ödem şu aydın nemesi vardır bizde bir depte su yani bolup gidipdir diýdi. Jol ýa bizde depte su bolly. Doğru. Neme var bizde öýüm gaty bir tertip ýagdaýda gurulýar da bir standardam ýok bizde bir neme de ýok yani bir döwletiň bellenmi ýa bolmasa bir standartdan geçenler şu şekilde bolmaly, ýol şeýle bolmaly, öýler şu şekilde şu hatarda bolmaly diýen ýaly bir düşünje de ýokdy. Biri işte, biri daşda, biri kiçi, biri uly, biri meselen köne jaý salan bolsa öň jaý könelen bolsa goňşusy nemen goňşumda şeýle boldy az aňramyda 2 tane jaý bardy, 2 dogan öldürüm. Biriniň jaý könedi, has köne jaý bardy. Ilekisininki normalny, dostum şu köne jaýyny sökdü gapdandan 1,5 metr ýurt ýer galdyrdy. Oň gapdandaky agasynyň jaýy aşakda galdy. Ýani agasynyň jaýynyň bilinden ýurt ýer bolup durdy. Şo aknosynyň deňinde onuň ýurt ýer bolup durdy. Indi seredine şu ýadyma düşdi berdi. Pikir edersin ýani köp kişi sonra bizde ne üçin ýurt ýer şol ýaly beýik galdyrylýar. Sonra o çıkıp biler, doğru değil mi? Bizim yollarımız palçık amerden, asfalt değil yollarımız, doğru değil mi? Su oluyordu yollarımız da ama. Son hem kişinin düşüncesi nesil iş olur. Yani yolun palçıktığını bilir, yolun beyik olmalı. Çünkü yolun suyu işine barmalı. Bu şonun için ediliyor. Yani ondan sonra hem yurt yerler galiya, hem de zaylan şey pırlarından yağış iş ya da bir yere akka, o da yolu akka. Son yol köl bolýar. Yani yolumuzun yolun erwetdigini adamlar bilýärler. Yolun erwetdigi üçin hem ýani halka aýdyşmy diýäli içinde bolan mevcut ýagdaýymyda aýa uýdurmaga çalışýar diýär. Ýani yolun erwetdigini aýa uýdurmak üçin jaýymydy beýikden salýar. Ýani ýurt yol düzeltmek hiç kim aklına gelen ok. Çünkü bolmasa yolun maşin ýene geçende jaýa su sıramasyny ýa-da jaýa su barmasyny diýilýär, su barmasyny diýilýär. Şeýle ýagdaý edilýär. Yani eger de yollar hemme yol ýalpylap duran asfalt bolsa belki ýurt ýer etmedikleri mümkin bolar ýaly. Yani kanalizasiýaly suwuň belli bir ýerden akkan bolsa onu etmedikleri makmal ýöne şu wagt ýagdaýda ýyllar boýy şol ýurt ýer galdyryp gelýär. Yeňiş jemläp bereli. Epeslije bolup dur wagtymyz hem. Sağ ol, yeňiş ýene de gurrun edip bilers bunun bu temamyzyň. Kızykly we gerekli temalaryň biri. Türkmeniň bütün ömrüni gurrun etdik bu kendi yani şu wagt. Başka da bir maksady ýok. Esasy meselämiz şu. Bizim umuman bir nemelerimiz var merdan şuna maýdan jemle. Meselelerimizden birisi ilki öý urmak, toý etmek, sadak etmek, maşin almak. Ya şu dördüsünü bütün ömrümüz gidýär bizim. Ondan daşynda bir ýaşamyz ýok. Yani adamlar ya ýaşaýas gülýär günümüz var gowy diýendirler ýok. Sen diňe iyi bitýän. Sen diňe iyi ýani içýän bolly, galan başga hiç zat edip bilen ok. Yani sen
ne gelip bilýän, ne görüp bilýän, ne öwrenip bilýän, ne okap bilýän, hiç bir zat edip bilýän o. Ne dyn salyp bilýän, dyn jamalyp bilýän o. Kendin iyi bitýän, biram ýatyp turup bilýän, oňa da bir gowy ýaşaýat diýär. O gowy ýaşaýyş däl o. Bütün ömrümüz 4 tane maksat üçün harcaýar. 4 maksat. Öý gurmak, maşina almak, toy etmek, sadaka edilse bolly. Bütün ömrümüzde edýän zatlarymyz şular. Yani hiç kimin yurtdaşyna gelip mesela Norvegiýany syýahat etmek hakynda hiç Türkmenistan içindekilerine Turist olmak. Turist olup gitmek arzuwy ýokdur ýa. O başga näme işiň ýokmy diýer ýa oňa Norvegiýa gidip onça pul çıkaranyňdan öýüň oňarsana diýerler. Doğru, kıyın. Bolýa onda yeniden devam ederiz buna. Bolýa. Bolýa. Sağ olun.